Assalamu alaikum vatandaşlar. YouTube'daki benim fanatlarım. YouTube'da efir açıp bilemok. Dün bir video koydum olun. Bir hepte ceza geldi. YouTube'daki kanalıma. Videoda koyup bilemok. YouTube'a başka videoda koyup bilemok. Hiç de paylaşıp bilemok. Efir açıp bilemok YouTube'dan. Bir heptelik. Ay şu hal için videosunu koydum olun. O tayda da şu çilim var, onun pivo var, şolatlar için bizim dememde gavat delen ok deyip. Aynı 90 gün eğer iç yılın arışan yetmesem 90 günden ayrılıyor. Kovmuşsunuz vatandaşlar yatağında akmay tuvalımı. Gece saat neçe oluyor ay Türkmenistan'da? 3'ün yarı olay ya. Aleykümselam. Sağ olun, men bir adacık var ha. Men bu arada aytdı koydu, deydi koyduları. Bir adacık cevap verecek. Awo. Onun biram sonku täzelikler var arada bir adacık aytacak. Şol kaket raunakay bolan waka bilen bağlanışykly. Ona sırada waydayn. Kaket raunakay şol Muhammed Nur var, men atdaşım. Yani men Nur Muhammed, ol Muhammed Nur da pahir benne yatan yer ýaty bolsun, imany emra bolsun Allah'acan. Şolun öýüne şol polisiýalar var öldüren. Awdy bilen parahat diýilýän. Şolar tüwella gelipdirler. Şolar tüwella gelipdir, bir tane goýun näme, bir halta un näme, 25 milyon pul näme. Ay inni ölen benne ýyzyna gelen owa tüwella kabul edäň diýip arzaňyzy ýyzyna çekäň diýip. Ha görýäňizmi tanışlar. Polisiýa işgärleri bular ýaly jenaýat etse tüwella edip ýapmaly. Garyp daýhan ölse olara kanun. Onu türmedäki 30 000 adam ýene göýberelen şey edip bar. Göýbermerkeniňizde tüwellalaryny kabul etjek diýseňiz. Şolarum tapardylar da bir tane jany 25 milyon pul. Awa. Şolarum tapardylar da. Öldürmäkäňiz pikir etmeli. Urmakäňiz pikir etmeli. Garyp Baýhanow diýip arkasyndan hiç kim eýe çykmadaw diýip edeniň edip goýunyň goýmaly. Awa, pikirlenip etmeli. Allah Taala da ondan men ýaly birini eýesizliň ýyzyna şey edip eýe çykarar. Awa, adynyň gawat geläşini Muhammed Nur. Nur Muhammed da bizem bolun o ýaşlygyň amady Muhammed Nur. Tüwella gelipdirler diýe polisiýanyň işgärleri, şo polisiýa öldüren polisiýanyň işgärleriniň gossarlary. Efir normalmy, doňanokmy? Tüwella barmaklygym ýöne ýene gowy ökünýän eken näme de bolsa da diýe. Ay mene şolaryň wara adamyny öldürüp biljek derejede depip urýan adamlaryň tüwellasyna mene ananamok wara. Arasynda doňýa, hawa maňa da bir hili arasynda doňýan ýaly. Mene dogry maýtsam şolaryň tüwellasyna ananamok adamlar. Çünkü men özüm şon ýalak seredýänler durmuşa. Yani birini öldürüp biljek derejede wezipemden artykmaçlyk näme gerek? Yani wezipemden çykmak näme gerek? Yani birini öldürjek derejede urmak, birini öldürjek derejede
basış etmek näme gerek? Şoň üçin bir gedek eden bolsa kim bilýär öň nämeler etdi ol adamlar. Burmana haky ýok, dogry aýdýaňyz. Kapyryň töwellasy bolmaz agam diýär, dogry aýdýaň. Şu wagt men häzir hiç kim aljak gal aýtjak zatlarym bar çünkü ola şeýle KK'daky KK etrafyndaky bolan wakara şeýler ak watandaşlar töwella gelipdirler 25 milyon pul bir tane canly bir halta un wamy bilemok ýene näme olaram almandyrlar ene mert adamlar almandyrlar malades berekellah. Yani töwella gelen bolýaňyz da yani bu dünýäň ahireten bar, o dünýede nädip berjek on hasabat. Ondan başga. Maňa ýazypdyrlar, näme ýazypdyrlar? Tak. Ýera boýum kal. Närdeki? O kak geçse ona ýurdun içinden prosto şona aýdyp beräýdi diýdi daýry bolun. Zähmet üçünçülük edarasy barada. Turdowy birja bar watandaşlar şo barada. Şol edara baranda iş üçin edenok iş ödürleýärler hamala bir plan edara iş alsalar bize aýt diýipdi ýa. Olar adyny ütkötmeli, zähmet üçin edarasy diýipdi ýa. Olaň adyny ütkötmeli ýa. Hatta prezident hem amnisiya edip azatlıktan boşadanda karar çıkarýar, iş bilen üçin etmeli diýip. Hani prezidentin sözü diýe. Ol idara her aýda hasap berýär, iş bilen üçin etjek diýip diýe. Nädip berýär diýseňiz, bu hakiki ýöne watandaşlar. Türkmenistana işe girjek bolsaň, Turdowy birjadan bar gitdi diýe hat getir diýär ki. İş sen özüň tapýan, onuň Turdowy birjadan sen hat getirýän. Hamana Turdowy birja iş tap beren ýaly. Hemme daralara aýdylyp goýulan işe adam alaňyzda şol adam zähmet üçünçülük edarasynyň kagaz alyp gaýtmaly, hamala şol edara salanmış edip şol kagazy töleği de bar, ol 20 manat diýini bilemok. Ine şol edara prezidentiň sözüni dinlänok, öz wezipelerini ýerine ýetirenok, gaýtan pul we aýlyk alýarlar näçe ýyldan beri prokuratura işlerlerini aýdamda gepläben bilen oklar diýe şo zady. Olum hakikat vatandaşlar yani. Hakikatdan hamana Turdowy birje işe yerleştiren ýalag edip nime diýär? Kagaz kwitansiýa berýär, onuň pulunu töletdirýär, işi özüň tapýan bolmasa çeres Turdowy barmaly sen lira yerleşýän bolsaň. O Turdowy birjede tap berdi bolanok ýani ol özüň tapýan işi. $100 alýar diýär, $100 boldy ýa. Ya. Gördüňizmi bu arada ýa-ki Kerim Halla düzen videom gördüňizmi? Aladyňyzmy? Goş gün görkezäýinler o adamlar size. Şunu ýatyp bu ekran etip bolýar kary. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 kuplet o vatandaşlar. Yani men 4 kupletçini okuttum da. Yine bir jino kaýynmy? Näme üçin siz meçitlerde kezzabın, yani arkadagyň kitaplary okulanny dymdyňyz, dymyp arkadagy tariplananna gorkudan imany aşakdyňyz. Arkadadan gorkduňyz Allahdan beter, aýdyp bilmediňiz bir ýalňyşan, bugun halkyň ýagdaý bir ajy eser sizler tutjokdur halkyň gargyşy. Bir de yüz osursa, sıçsa, çapak çallyňyz, etmediňiz düzü bolsa zannyňyz, halkyň erkinligini elden aldyňyz, gurban uly halky dilsiz guloy urdy. Baydakly ýurtda adam haýwança da ýok. Gelip ýene sığınnyňyz baydaga, ganhorlar barada bolyn bir kelam söz ýok. Menne de size söz galmady aýdara. Täk Allah'ın öňünde egmeli başlar, egilýärdiňe bir de ýüz öňünde, ol de ýüzüň elini
öpen garrydyr ýaşlar görülle bolýarlar bütün halkyň öňünde. Şuňa goşgusyny ýazypdyr, her kim öz içinden gelenini. Bu zatlar barada hem goşgu ýazmana, imanyň azda kände ruhsat berýärmi, ýa-da imany gurbanyla getiren kerim haliň özü o bilýärmi? Şuňaly goşgular başga da goşgu ýazypdy, ýene bir ýerleşimiz. Neyse, yani bu zatlar şoňalyrak birazjyk. Alişer Abdulla daý hedidem Türkiýede watandaşlar bilen son kalan maglumatyma da görä. Türkiýede bu arada diňe o däl nämäçen aldylar? Arif var Antalya'da eli mikrofonla geçip gören. Ona mallılar ha. Yine bir oğlan var eli mikrofonla köçede geçip gören. Ona mallılar. Türkiye'de şu an Alişer Abdullah diňe oğulları değişti değil vatandaş. Hemme köçede mikrofonu ile geçip görenler. Sonra halka sonra geçip görenler. Çen aldılar. Ekrem İmamoğlu'nu aldılar çünkü başta. Ekrem İmamoğlu'nu aldılar. Yöne gider durur bu. Ben gurwa Erdoğan Gurbanoğlu ýa diňe türme wasyp durmasa bolan ok vatandaşlar. Şoň üçin başga da bir giden YouTuber, blogger hemmesini alypdyrlar bara. Dinlen meniň şunça 5 ýyl bäri köpüňi tanaýaňyz da meni belki ilkinji günden bäri tanaýaňyz. Bulam ekranıma alyjyk doňýa arasynda. 5 ýyl bäri görüşip görsek bolyn, 5 ýylyň içinde Türkmenistana Milli Howpsuzlyk we İçeri işler Ministrligi bilen bilelikde Jitnikowa adamlar çağırıp video çekdirýär atdydy-ga men üstüme. Ola beýdip ýör. Bu taýda bir kelesaňymyz Ýewropada Çehya'da oturan oğlum meni agenta çıkaracak bolýarmyş. Yani men agentmişim ne vatandaşlar. Nämemiş? O bir kısany götüklüğünü ekrana çıkarıpdyrmışım men. Menden öň birinciden Bakı diýilýän Flokini diriliş Kerim İsmailov YouTube'larda goýup gezdi. Muny görmediler, muny aýdanoklar, manipulator görýäňizmi? Diriliş diýilýän şoň suratyny abloşkalarda, efirlerinde içinde şeýdip goýup görkezdi. Ve men şoň üstünde Bakı bilen söwüşdüm. Sen diýdim, nähili oğlan sen diýdim. Tek men bu zatlar etmäkem. Sen diýdim, diriliş bilen diýdim, dost bolaýdyňlar diýdim o. Ola sen suratyny YouTube'larda goýup berdiýdim. Seni maň bilen diýdim, dost bolaýdyňlar diýdim. Birinji goýanam Kerim İsmailov. Tam goýdy onu YouTube'da. Ve Kerim İsmailov ýene biziň bir vendetta diýilen agamyzyň hem suratyny goýdy. Türkmençilik 5 diýip fake hasap bilen o taýdanam Murat Razakow diýip haramzada var. Kiprň bu wagtlaryny ýaşan olam goýdy. Men adyma gitsin edip. Türkmençilik da menkilen kanalyň hemmesi türkmençilik bolan soň türkmençilik 5 diýip başda onu men öýdýänler amma men birinciden vendetta diýilen agamy jany sag bolsun, ömrüm bulak bolsun. Men ondan hiçem ýamanlygam görmedim. Edi bilse de ýagşylyk etdi ol adam. Onun hakyny hiçem ödäp bilmeýäsdir. Ýöne şolar satanam şolar boldy. Onam näme üçin satdy? Olara kän kömek etmedi. Halamady şolary. Gözlerini alyp barşlary bilen. Polşa gelip werrek durady bolyn. Elini çekdiler her kim. Olam hatam meter suratyna goýdy. Bu zatlar ýöne Allah'ım jurnalist sumumuz aýtmaz. Men videosunu göremok, absolut nima gyzyklam däl, näme diýipdir, näme goýupdyr. O ýöne maňa biri ýazyp aýtdym saňa şoşony diýe, biram Atamurat Saparov diýe, şoň ýüzüni goýduň diýe, o näme etdiň diýe olam ýalan. Atamurat Saparov Şerali Sidikow diýip biri bar. Şerali Sidikow diýip bir ýerleşimiz. Bu Atamurat'ın
varlam fun videolarında adında görünen yerlerinden alıp zat edip tapıp şey dip tapdı onu. Absolutno o suratan men tapamok. Darja men özümde de yok. Men atamrady onun öňürekden bäri tanayan bolmasa. Yani yaşlar hereket edip bir hereket açamızda da yüzü zoom'da guruluşupdyk. Etjek bolsam şo wad ederdim men. Näme eger işim şo bolsa. Olar ýa zat yok. Ýani ine tutuş milli howpsuzlyk maňa garşy görüşende de vatandaşlar meni şonu da bok atjak bolýarlar da siz bilin. Maşkalam getirmekte teması var. Şuun hali bu Birmingham'ın ene doňuzy wa Kaka Murat Kadirov. Maňa şu zapros ýermänsen ho. Başka efirlerden gelýär. Ulama jesen maşkalaňy nädip getirdiň diýe. Biz ýa-da Zara diýip bir gyýdymyzdan çykardyk Türkmenistandan. Zara gyýdymyzyň beýlekilerden tapawutlygy nämede? Men näme üçin dowanym çykaryp bilemok diýip bahana goýýar da olun Zara gyýdymyz mert görüşdi. Öz haky üçin görüşdi. Bolmasa şo Zara da diýdiler, seni basarlar, 15 ýyl seni şey derler, seni beýderler diýdiler. Esasy görüşüň 80 götürmüni Zara'ň özü görkezdi. Biz 20 götürüm biziň eden işimiz. 20 götürüm biz belki halpa ýetirdik. Ýöne Zara Aşgabatda nämeler etmedi. Amerikan ilçihanasyna çenli bardy vatandaşlar. Şo taýykçenden bardy. Aşgabatdan gaýtmady. Ve şular ýaly mertlik, batyrlyk görkezen zenanymyz ahir soň çykmagy başardy. Näme üçin Kaka Murat Kadirowyň dowan garnaşlar görkezen oklar ýaly mertligi. Şu wagtky aktivist diýenden biziň özlerini batyr mert diýenden biziň şu Kaka Murat ýaly awtaýda bir direliş wa ölüşmi, dirilişmi, çöküşmi, näme edip ýörüni belli däl. Iki gepläni üçin ol batyrmyşyn, tutuş halkan bolara hyzmat etmelimişin. On ýaly däl. Kaka Murat Kadirov sen gayrat etdi, mert boldy dowan garnaşyňa. Men sana öwrüden çykarasyň gelýän bolsa. Edil şo Zara gyýdymyz nähil görüşen bolsa şolar ýaly gedibem görüşdün. Çykjak bolýan bolsa. Şonu başarmasa, onu bizden görme. Düşünýäň, heme götüňden dem alyp, hemem daşar ýurda çykjak bolýaňyz. O bolan o, birazajyk batyrga hereket etmeli. Men maşgalama gelende de, men maşgalamam hekimliň öňünde ýatyp durup ok edip, o taýlarda hekimliň iş ýerleriniň sesini zapis etdik biz. Men gelinimin tek çağalarym bilen Türkmenistana ka men onu YouTube'a koydum. Ha näme diýerler diýip. Birazajyk mert görüşmäni urunun. Bolýa. Men gelinimiň çağalarymyň Türkmenistana nädip çykanyny bilesiňiz gelýän bolsa, birazajyk gelinimiň geçen ýolundan geçşek bolun. Düşdüňiz? Saçak hereket bilen Türkmenistandan çykyp bilen zok. Men aýdaýyn. Allah'ım rast sana da değişti şo. Dowan garnaşyň wa bolsa çykaryp bilmeýän bolsaň men öwredeýin sana. Siz aktivizmi, mertligi, gaýdusuzlygy bizden öwreniň. Öňkü çykanan bolsaňyz. Siz bizden öňüm çykan bolup bilersiňiz bu ýoly. Ýöne siz şu neçenni bir bok başarmadyňyz. Men size bir zat aýdaýyn. Men ýurduň içinden alýan maglumatlarymyz bu zatlary intaksiz şu neçenni çykaryp görkezmediňiz. Talibi kimiň edip görkezen işimizi. Ola birinciden. İkinciden Halmurat Söyünfün, Sapar Tilkin, Aklemfün. Ondan soň Gelli Kariyev, Azat Türkmen sen Allah'ım Murat. Sizlerin şu neçenni biriňize maýdyp bilmersiňiz. Şu Türkmenistanyň içinde bilim ministrlikleri barýarlar, şu polisiýa işgärleri, bilim ministrliklerine barıp, mekteplere, institutlere barıp, şu iki tane näme wa haramzada wa şolar görmäň, diýip birem talibi aýdýar şolar. Şolar ýalakda siz ettirip bildiňizmi şu neçenni? Siz o sıçaklygyňyz bilen wara, olar ýalat edip bilmeýäňiz. Allah'ım rast sene wara
Şo bir arkanda fon, komnatundan başka yerde video çeken yerin yok. Sıçak golun fonksiyonel sen. Men gedip görün yerimde video çekken, men gedip görün yerimde. Sen komnatundan çıkıbilmeyen arkana da fon koyup pastayana da bırgaptallayın ne diskusiya çıkıp bilyan. Allah murat sumok. Jurnalist sumok. Sen birinci bilen maňa şun atýodun ver. Türkmençilik diýip Telegramdaky bir account'un Türkmenistan öz ýetýäri bilen Rossiýa goşulmalymy diýilen anketasyna da ya haçu diýeniňi suraty bilen delili bilen goýamda. Sen şu sorawa henidem jogap beren ok, Allah murat. Bar mene baydak baskalapdyryn. Bar mene baydak baskalapdyryn diýany ýok. Çünkü o baydagyň içindäki gymmatlyklar galmady. Adama hormat galmady. Baydagyň içindäki mukaddeslikler hiçbir galmady o baydakda. Adamlar topragyny, ýurduny terk edýär. Baydak näme? Sen bolun Türkmenistany Rossiýa golastyna salmalymy diýilen anketa hawok salmaly diýip anketa jogap beripsiň ha. Ýürejüňi beripsiň. O kanalyň eýesem Türkmençilik diýip bir kanal bar Telegramda. Hudaý we eýesini tanamok, kimdiginem bilenmok. Olam Allah danim Allah marat rahim fun. Çünkü kanalyň eýesi görýär kimler da diýdi, kimler net diýdi. Görýär olun Murat Rahimov diýip ýankyň suraty bilen ýanky dura. Ali danim screenshot edýärdim şak goýýa ekrana. Mende de wa telefonyň bir ýerlerine dolup gitdi 2000 näçe san surat da tapmaly ony ýa-da. Ýöne da ya haçu diýe. Mesler ine şu dönüklük, ine şu agentlik. Ine şu agentlik, ine şu dönüklük. Şundan başka uly dönüklük ýok. Men täze baydakly kelin diýen, täze renk edeliň diýen, men şu baydakda gan görýän, zulüm görýän diýen. Oňa diýme hakymma, ol men pikirim. Ýöne men ýurdumy alyp Rossiýa goşmaly diýem, hiç açanam diýmeýän ony ýa-da. Öz ýurdumyň ozal zordan garaşdyrlyk aldyk. Ozal 100 ýyldan gowrak biz Rossiýanyň boýundurugyna aldyk. Göktepe söwüşinden soň. Bir çıkamız soň men näme üçin meýletin gireli? Näme üçin girmeli samsykmy biz? Dälem bolsa şo başymyzdaky dälem de ýöne garaşsyz belli bir derejede özümiziň prezidentimiz, özümiziň mejlisi bolan gowudur. Men ýurdumyň bir ýurduň aşagyna girmegini islemen. Allah murat Rahimov diýilen haramzada bolyn. Şu soramyň intagam jogabyny beren ok. Şu soramyň jogabyny beren ok. Ol gaýtam ay baking floking ýüzüni açdyň. Floking göt beren sen floking. Men saňa aýdyn. Göt beren. Efir açan bolup aktivistleriň arasyna çöp atyp berol. Şoň üçin men baky etjek bolsaň et diýdim, ýöne ýüzüň açyp et diýdim. Goý senem tanasyň halk diýdim. Gizlenip daşdyňmy diýdim. Ondan öňem ol fikredem däl ol. Onuň suratyny o direliş paýlaşyp gördü. O zatlarym aýdan näler? Käbir zombilerimiz aramyzdaky zombilerimiz bar. Kakamrat Kadirov senem zombi ekeniňde. Ya da sen bilýäňem de, düşünýäňem de ýöne bilýäşän. Ay men bilmän ýörüpdirin diýen bolup samsyklyga salyp edýän sen. Ýöne men sen içiňe okap atýaryn. Bu zatlar aýtmaýan bolsaňyz, onda diýmek siz diňe düşmançylyk edýäňiz maňa, başga hiç sadym edeňiz ok. Bakyňa bir göt beren. Çıksınlanym ýüzüni açyp etsin etýän işini. Ol aktiviste gep berýär, gidýäň bul aktiviste gep berýär, şeýdip ber o. O heleyler ya bağışlan heleylemizem daşy mertowşular ýaly erken gyýwatçysy heleylerim odur ýani eken o men size aýdyn. Erken gyýwatçysy. Yani heley diýen mara heleyleri asna onoy gyýwat edýänligi üçin heley diýilýär, bolmasa aýal maşgalalar näme biziň başymyzyň täze olur. Ýöne ine şu gyýwatçy heleyler ýalak bolup bakyň edip beren işi oňa gep berýär, möhep berýär, efir açdy. Ay bir kol tutup oturalım, gülüşüp oturalım diýär. Oturan bolup oň üstünden atýar. Biz oyunu oýnap börsün biz. Ha? Biz näme bu ýol oyun oynamak üçin çykdykmy? Ya içimiz gysyp efir açýasmy? Janymyz ortaga goýup oyun oýnaýasmy biz berde? O nähil oyun ol? Oyun oynagy salan bolup
o aktivistlerin arasında gep beren olup, daat eden olup, o gidip Dur Sultan'ın kulağına levap paraz deyip görmeyi, men maňa lewaplara garşymyşym men. Men eger lewaplara garşy bolsam Dur Sultanyň şuňa çenli pastaýana da men gollap geldim. Şuňa çenli bir gedejik. Şuňa çenli bir gedejik. Meni gollan ýeri barmy? Meni gollap video çeken ýeri barmy? Aýdyňany? Ýokdur ýani. Görmersiňizem. Hiç bir temada. Hiç bir temada görmersiň. Şoň üçin menem özler ýaly gollamamy goýdum. Gollamaýanam. Inni. Bu zatlary düşünen bolsaňyz gerek. Men şu zatlara aýtmaga mejbur edýärler bolmasa maňa bara şu öz aramyzdaky meseleler maňa da gyzykly däl o. Yani hiç absolutna gyzykly däl. Flok diýilen Alişer bilen Abdullahyň üstünden gülüp ýatyr efirlerinde diýe. Dogry da näme? Alişer bilen Abdullah näme üçin gowarýan? Açsalar daş beýlek diňýarlar. Efir açsalar daş, ýekece daş wagty şonuň beýlek diňýarlar. Yani başardığından şu temalara giren oklar, kim näme diýipdir, näme oýupdyr, arka tarapda çözülüş, mesela çözülüşýärler bolmasa da janyň saglygy diýe. Arka tarapda da çözülüş ýok bolup, kän zähmet çekdiler özlerim şolar. Käbir meseleleri arkada çözmeli bizi. Ana, malades. Alişer bilen Abdullah şoň üçin malades, men size aýdyň. O kimin ýüzüni açypdyrmyşyn? Ya halişmi, halişin anha halişin. Ortada yani. Ya kim Zakirjan Nekbirwa o bizim tarafımızda ýalak bolan bolup soň tersine urulyp daat edip Mert diýen adamyň pozisiýasy ütgemeýär. Mertiň hiç ajan pozisiýasy ütgemeýär. Özüňi Mert diýip çykdyňmy şu ýola, pozisiýaňy belli et, dakansa da şo ýolda ýöre. Dakansa. Başka da maňa näme diýdiler, näme goýdular, absolut maňa gyzykly däl, maňa diýen zatlar. Men garşyma tutsaýly milli howpsuzlygy içeri işlerini alyp görnäý, tutuş halky pul berip, kimsini gorkudyp, kimsini universitetden alyp galyp, kimsini bol dawai senem çek diýip çagyryp, näme watanyň söýüň okmy, baýdan söýüň okmandy diýip, şeýdip çekdirdip ber. Men size aýtdym Türkmenistanyň içeri işlerine Jitnikova çağırıp görler blogerleri zatlary. Ana dünün mergen gülöde çektiripdirler ya. Nämesin görgüli? Men oňa da düşünýän yani. Bulara da düşünýän yani. Size de düşünýän. Bu menin hakikatin yüzünü açtım da. Hakikatin yüzünü açtım bolum götüne o közlegen ýaly boldy bular. Götüne közlegen ýaly boldy. Bu arada Ece hanım gelin siz sizin bir aýtjak goýjak zadyňyz bar diýýärdiňiz. Men hepden aýyna çenli çünkü efir açar öýdem. Yani şu zatlardan ibaret vatandaşlar. Men iň bolmanda watanymy gidip Russiýanyň düzümine goşmaly diýem. Jurnalist Allamurat Rahimov şu sorawa jogabam beren. Diskussiýada gelip bilen gaçyp ýör. Diňe edýän zady arkasyna fon goýýar, arka tarapyna fon goýýar. Oturan komnatyny oturup ýazyşdyrýar, düdüşdirýär özüçe. Öz eginleşleriniň ýüzüni açdy, näme etdi diýe. Näme üçin şol olanyň özleri görlän oganda? Näme üçin şol olanyň özleri aýdan? Atamrat gelip aýtsyna maňa, sen açdyň diýsinler. Atamradyň özüden bilýär çünkü Şeraly Sidikov'un açanny. Şeraly Sadikov däl, Sidikov familiýasy. Olum bilýär. Çünkü o suraty näme surat tapdylar bilýäňizmi? Zagram pasportdaky Svetnoy surat tapdylar. Men şu oturan 280 adama bir zat aýtjak. Şu Zagram pasportuňyzyň düşen suratyňyzyň Svetnoyny tapyp bilseňiz men $1000 berjek. Zagram pasportda düşdüňiz şu suratyň Svetnoyny Zagram pasportda çorny bellidir. Şoň Svetnoyny tapsaňyz men size $1000 berjek.
Tapıp bilmeýäňiz, ol diňe migrasiýaň bazy danysynda durýar ol. Şerali Sidikov şu suraty çykaryp getirip goýdy. Ha men tapdym Atamradyň suratyny diýip. Onum şol Warlampyň reportajyny YouTube'da goýula 4 milyon mu 5 milyon prosmotr alan reportajy bar. Şu taýlardan görüşdirip şu taýtynda bir hal barmy, meň barmy, şu zatlaryna çen üns berip zat edip şey dip tapdy. Türkmenistanyň kömegi bilen tapdy. Şatlyk Şyhyfowyň üstü bilen tapdy. Şatlyk Şyhyf kömek etdi oňa. Türkmenistanyň migrasiýasynyň üstü bilen. Toýs Türkmenistanyň migrasiýasy gödök kanun pozdy, şahsy maglumaty paýlaşmak bilen. Şey dip tapdy ony. Ya. Bir de habar gelip dur. Bizim hem dostlarımız var çünkü içeride. İçeride bizim dostlarımız var. Hudaýa şükür onun hemmesi vatan dönük değil, vatan söýür, vatanı söýýän adamlar. Ýöne şu rejime garşy istat edip bilen oklar. Halk siz ayağa kalmaňyz üçin edip bilen okşalar. Siz ayağa kalmaňyz üçin edip bilen oklar. Ine şu bize gelýän Hemra Recepov beýleki Türkmen başyň öldürilmegi şu maglumatlary vatandaşlar bize berýän adamlar halk sizin üçin edýär, o düşünseňiz. Sizin üçin edýär şu zatlary. Ol adamlar insafy vardır belki, wyjdany vardır belki. Yurdumuz dağap barýanlygyna hemme kişi 99% adamlar düşünni yurdumuz dağap barýanlygy. Lewawyň käbir owalaryna diýär bara erkek göbekle almanlar diýär. Ol neme birini jaýlamana madarlyga gidilse erkek adam tapylanok diýär. Daha şowuzda da şeýle diýär. Marda bölümenni ba diýär. O madarlyga gitmek üçin erkek adam tapylmasa nähil boraý adamlar. Biri ölenni. Ana şu zatlary biz size ýetirýäs. Belkem gurban bola in köp ziyan berýänlerden biri biz Talip bilen ikimiz asnawyny udary berip otyr. Şoň üçin biziň atlanmady bilim ministrliklerde, mekteplerde, institutlarda bir ýerde tapagy ýok, petşüşe nire bolsa baryp TikTok görmäň, TikTok bolgusa zatlar ýüklemäň. Prezidentiň özem görýär. Iki tane haramda da var. Şoň efirinem görmäň, şoň videolaryny görmäň, like basmaň diýip aýdýarmyş. Onuň men nädip agent çykýany şu zatlardan soň. Görýän vatandaşlar. Öňe üsseň aýyňdan atylşýarlar. Öňde ýatan töňe bolýarlar, başga zat bolanoklar. Oturup bizi aktivist mi ya agent mi ya bejerip bolmayan balnoy mi? Mene balnoymuşun Allah'ım rahim senin sağmışında. Men zato yurdumu Russiýan gol astyna salmak islemedim. Men hiç şaşan on ýallaryň aşany golum çekmeýän. Men 52 prezidentimi ýigreneýin, 52 men baýdagymy ýigreneýin. Ýöne men gidip yurdumu alagadan Moskwa garaşly etmeýän. Hiç şaşanam. Men oň tarapdaram bolmaýan. Sen bolýan Allah'ım rahim. Sen şoň tarapdary boldun. Men öň TikTok'umda da paýlaşypdym. Gördü o zatlary. Paýlaşypdym men. Men şu wagt ýöne taýýarlyksyz efir açdym. Suratyna mädir gözlesem tapýan bar o. Ya. Görüp de vatandaşlar görüp başka zat däl. Ana aýtjak zatlam şondan ibaret men şu güne çen eginleşlerimi, dostlarymy hiç açanam ýolga goýmadym. Goýun bolsam göt berenleri goýandyrym, tagam göt beren bolýarlar çünkü. Oturup ana bakýaly. Şunça dost bolduk, şunça eginleş bolduk. Bir gelek men üçin bir video çekip ýanymda durmady. Bir gedejik. Bolmasa Türkiýede sığınmalmas üçin men elimden gelen etdim, şoňa referansam berdim hatta. Ýöne meniň ýanymda durmady. Bir gün goýuň başlanyjam şeýle boldy. Haliş sığınma tawşyrmasy bolan owunny vatandaşlar men 100% aýdym. Türkmenistana baryp bilenok, Türkmenistana barsa çykyp bilenok.
Haliş menden şular ýa-da sorady. Agam diýdi, sığınmanın ýagdaýlary nähilay, haýsy ýurtdan taşyryp bolýar şeýle zatlar sorady. Menem öz bilýän zatlarymy aýtdym. Owa. Soň Haliş bilen Bakyň arasy duşmançylyklydy. Baka jaň edip Haliş diýdim, neme Baky diýdim. Şu Halişem diýdim, erbede bolan näl düşünjesi ýerinde bolan. Şol bolan diýdim, emme zada akkara düşünüp dur. Ýa bir video goýumda gören bolsaňyz, Mara, Balkana, Lewawa, Daşowda barsaň Afrika ýalykla biziň ýurdumyz diýendir. Düşünüp dur hemme kişi. Aňartyna geçip dur hemme kişi. Düşünýäňizmi watandaşlar? Inni şoň bilen diýdim, söwüşme diýdim. Şoň bilen. Sen araňyzda, ikiňiziň araňyzda bir düşmançylyk bar bilýän ýöne efirlerde gaýrat et, söwüşme şundan ulagrak dur ödem diýdim. Bir gün öňünden aýdylan zat şu, söwüşmegimden. Bulam ertesi güni kakamrat ýalak wele edip görenler bara. Efirine mani ýok, duýdy ýok, gaýtam peýdasyndan ziýany köp efirler da bular. Diýrelişinki, kakamradynky, peýdasyndan ziýan köp efirler. Astalar gurban bolan ýa-da düşenok, rejime ýa-da düşenok. Diňe ol eýdidi de bul beýdidi. Şu şey diýdi de şu şey diýdi. Diňe şol. Bu taýda da Haliş diýrelişiň üstüne ýöreýär. Sen şeýle adam, sen beýle adam diýip bolun, Baky goşulýar gapdaryna. Baka da diýär, goşulmasy bir toýuňa söwýänadyr diýär. Baky garada dur diýär. Menem şoň işde özümem dastavkada maşyna gidip barýan. Karta we karta kiçijik bolup şutaýda görünýär, kiçijik bolup. Ekranda da TikTok var. Goşulubam bilem o. Özümem rolla gidip barýan. Oha. Şonno ay bir diýdi dinlemedi, Haliş bir aýtdy, iki aýtdy, ýalan bolsa da Halişden sorap bilersiň, Nuriň aýdan dogrumy aýdysan hawa diýer. Bir aýtdy, iki aýtdy, dinlemedi Baky. Onuň Haliş sen ejeňe söwýän meni zat diýdi, söwme diýýär. Olam başlady, men sen näme üçin onda diýdi, sığınmalçak bolup görsiň diýdi Ýewropadan, diýýär. Meniň bir günüňki aýdança zadymy aldy dany mertezim şapla diýip gelmek goýberdi ýankyň ýüzüne. Ay Haliş biraz doňdy şo taýda. Gahar ýelenini bilýän. Haliş inin bağışla, ýani men saňa ýamanlyk edeýin diýip aýtmadym ýöne. Araňa sazlajak boldum şo taýda. Şondan ýöň. Efir ýapylandan soň Haliş galasowy bar niýerdir. Sen ejeň palan edeýin, sen poha aýdýan, men saňa aýtyp beren zadymy, sen saňa aýdan zadymy sen aýtmalymy şoňa. Men diýdim, araňyz urşmaň. Şulan biziň tarapymyz diýip aýtdym diýdim. Hawa şu men tarapymyzda adam şu bize kömek edip dur. Ana aslamyň saçynyň sıyrilmagyna kömek edip dur. Onu diýip dur, muny diýip dur. Görüp oturýarsyň da watandaşlar o. O. Gaýtan bu gitdi de hemme zada bir çuval inciri berbad edip taşlady. O. Bir halta inciri zaýalap taşlady Baky. Ondan Halişe de söýükdim, sen palanyň palan edeýin, näme etseň şonu et diýdim ona da. Baka da söýükdim. Senin palanyň palan edeýin. O. Ana çeýdi ben Bakydan şondan soň soňuşdum. Şol olanlar. Aha. Soňam Baky düşmanlygyna dowam etdi, gitdi. Lewaplyları gaza getirdi. Onu diýdi, muny diýdi, gep diňe şo gep hoşdurup geldi efirlerde. Baky jan diýdim, etýän bolsaň et diýdim, maňa ziýany ýok, etseň özüň edýän ýöne. Ýüzüň açyp bir eda diýen, onu meden ok. Aşakdan daşlýar da diýär. Garaz gepiň tümmekkeri şular ýaly bir waka bolup geçdi aramyzda. O, anhanni Halişem bize düşman, Bakysam düşman. Piňme de däl şol olanlar asla barmy ýokmy, özleri bilsin. Watan gerek bolsa görüşsünler, gerek gelen bolsa daşar ýurtdan madarny taýynla bersinler, madarlyklaryny. Hawa Türkiýede ýaşaýan bolsa Türkiýanyň niýetinde bolsa gowy,
Polşada ýaşaýan bolsa, Polşanyň niýetinde gömülsem gowy diýsinler. Ziýany ýok, men ära bir başa bir ölüm, nirde bolsamam, Gallanjyda bolsamam, men ära razy. Ýa-o. Halkymyz şu da nädeýin watandaşlar? Ýa-o. Halkymyz şu da nädeýin? Men nädeýin onuň hemme zat maňa bagly. Adamlar birazajyk düşünjeli bolsa, birazajyk bir akylly bolsa, geçirimli bolsa, birazajyk doduny saklap bilse, agyzyny saklap bilse, hemme zat gowy bolýar bolyn. Mene olaň aralaryny düzetjek bolup aýdýan, olam gidýärde onu ertesi gün gönümli efirde aýdýar. Gepiň tümekleri bakyn şoň üçin ýüzüni açdym. Etjekmi diýdim inni, konkretni düşman bolmaňa diýdim, suratyny açyp etýäňe diýdim. Çünki ol tarapyny taýla diýýär özüniň. Hawa. Başga kim bar? Atamradyň özü bilýär. Atamrat bilen men häzir düşmanlygym ýok. Atamrat erwe doglanam däl. Çykyşlarynam şeýle gowurýan erkekçe. Şeýle bir misallar bilen düşündirýär Atamrat Saparow. Ýeri gelende hakykatdanam men kelläme şu meneme şeýle bir inçe pikirlenýän bolyn, ol menden eminçe. Alýadany misallar bilen ýerine goýýar adamlary. Ýöne Muhammed diýýär, eger eşitýän bolsaňyz şol bolana da kömek ediň. Edip bilseňiz eliňizden gelse. O hakiki görüşjüliň bir ana şol. Birazajyk howpsuz ýer bolsa, şert töredilse. Asla da şu men Birleşen Milletler Guramasyna düşünem ok bara. Näme üçin siz biziň aktivistlerimize kömek edeňiz ok? Türkiýede galanlara. Begendim ýani. Lişne Dursultanyň adyny da begendim ýani. Çykypdyr, gaýdypdyr, malades. Rejime düşenden daşary ýurtda howpsuz ýerde ýaşan men üçin gowy. Çünki men Farhatda şeýle bir ýykyldym da, çünki bile duý diýdik, çörek diýdik. Şolom maňa ýer gelende düşmanam bolanlar bolyn. Öllük habaryny eşitemde aglap geldim watandaşlar men. Çünki Farhat ýüreginde zat ýok ulan asly. Yani gaharlanan bolýandyr, ekranlarda söwünen bolýandyr bolyn, ýüreginde çagaçyk ýaly bolan oşal bolan. Ýüreginde zat ýok. Ýurdun aslynda gaýnatdy şol bir sellem. Ýurdun içinde prokurorlary, hakimleri göz açdyrmady şol bolan. Soňa waka Farhat men bilen gepleşende aýtdy onu bir gerek. Soňa waka şu prokurorun komitetiň häkimligiň işgärleri şu Farhat ýok edin ýa-da bir işlämiz ok diýip başlapdyrlar. Ya şunu ýok edin ýa-da bir işlämiz ok, bir işläp bilemiz ok, bir daha detsek ertesi gün YouTube'a çykyp duray diýip aýdýar diýe. Şolar ýalyk Farhat olaň tigirine çomok sokdy bara. Farhatyň edenli hakykatdan hiç bir aktivist edilmedi yani. Ol bir hakykat. Şoň üçin Farhat dostumyzyň ýatan ýeri ýagty bolsun. İman hemra bolsun. Ol bolan dünýede bu aýatda da däl watandaşlar. Kim näme diýse de yalan. Men näçe de gaýtdym şol bolanyň öldürilendigini. Şunu çenni hökümetden biragyz, hökümetiň resmi agdyndan biragyz şo barada jogap çykan näler? Dogry bolansyň çykan okşa watandaşlar. Biragyz öldürdiler pahyry. Şoň üçin men dostum ýa-da düşmanım tapawdy ýok. Men rejimiň eline düşmän isläm ok hiç kimiňe. Ýöne öz howpsuzlygyny her kim özü alsyn, men hem şon ýaly, her kim hem şon ýaly edip görüşýär. Ýöne bize garşy görüşjek bolsaňyz, bir gaýrat bolmaňda ýüzüňizi açyp edin. Bize garşy görüşjek bolsaňyz, mertlerçe çykyň. Biz mertlerçe oturýarys ekranda. Siz hem şon ýaly bolun. Men garşydaşlaryma diýän, hökümetiň ýallaklaryna diýän tapawdy ýok. Görüşjekmi? Çyk garşymyza da ýüzüň bilen gel. Goý senem tanysyn halk. Bolmasa da çykma şu ýoly.
iri güýç tanalarsyňam, tapylarsyňam, her onu hasap berersiň. Bu demokratiýanyň gowy tarapy şol. Kim näme etse edýär, her kim özüne edýär watandaşlar. Demokratiýanyň şo tarapy gowy. Diktaturalarda bir adam tanalýar, demokratiýada bir giden adam tanalýar. Gowsy bilen erwedi bilen tanalýar. Öňe demokratiýa şonsa gowy. Adamlar tanaýan zat o. Demokratiýada. Biz taga meýem daşary ýurtda paşty demokratiýa bolduk diýen ýaly. Bol yaraly dil ýalаңdy okarsa, Farhat barada maglumat, galan maglumatlaryň baram ýalňyş ýa-da ýürüýti aňardan ýalňyşdyrmak üçin iýerilýän maglumatlar. Farhat bu dünýede däl watandaşlar. Farhat näme 50.000 adamyny öldüren o Abdullah Öcalanmy? Ha? Abdullah Öcalan 50.000 adam öldürse de anha ostrowda adwokady wa, videolary wa, suratlary wa, şonu görkezýärler. Farhady näme üçin görkezden oklar? Näme üçin görkezden oklar Farhady? Ölümüň ýa dirimiň? Sen näme gangstermi sen? Ne mafiýamy sen? Hökümet sen? Özüň hökümet diýeňa. Ýaňakyny Fransiýa gelende Türkmenistanyň baýdagyny goýup, olaryň Fransiýanyň baýdagyny goýup salamlaşyp gaýdýaňa sen? Hökümet bolup gaýdýaňa sen? Garakçylaryň gara baýdagyny alyp gitsene gurban ol, inlik sapar bar ha. Tüýs gelişýär saňa şol. Garakçylaryň gara baýdagyny alyp git. O. Sen tutnama, türmedäkileň ölümi diýirdigini aýdan owa sen o. Ve şonu ýaly Farhatdan başga bir giden adam bar şo taýda. Ölümi diýirim belli-de. Adwokatym ýok daşy. Şonu ýaly watandaşlar tema. Takşda maňa inananlar meniň berip bilmejek hasabam ýokdur, berip bilmejek jogabam ýokdur. O kellämiň uğruna edip görem ok men hiç adam. Oturýan şonuň peýdasyny, ziýanyny hasaplayan kellämde ondan soň edýän. Siz pikir edýänsiňiz, baýdagam şo taýyk bardy kellesine gelletdi. Çünkü baýdakda hiç ýyl gymmatlyk galmady. Adam kärçilik galmady. Diňe oruna zulumma, ganma. Ha bir giden türmedäkiler bar. Näme bu zatlar bolmasa mende näme üçin ýygranç döresin onu? Şu zatlar etmeliler ekenler onu. Eger men bir ýalňyşlyk görsem men watandaş hökmüni şoňa da ýene gurban boldy. Şu rejim günäkär, ataly oğul günäkär. Men ýalňyşlyk görýärem dedi. Siz şu ýagdaýa getirmeliler ekeniňiz. Yumşak siýasat alyp barmaly ekeniňiz. Adamlar bilen gürleşip gördüňizmi bir gezejik? Ýok. Siz adamlar gördüňizmi wapşe? Ol halk maslahatyny hukulka ýaly bir tarapda gyzyl ketenli aýal maşgalalar, bir tarapda doňly, telpekli, sakkally ýaşullar. Ana halkmyşyn şol. Şo halkmyşyn. Aha bir abyşny sada eşikde, könükül eşikde bir watandaş bilen duran suratyňyz barmy siziň o ýekeje? Gurban goly, serdar. Ýoga. Siz halk bilen ýekejege de gürleşip gördüňizmi? Gürleşip görüňiz oga siz. Bular ýaly joski siýasaty. Siz alyp barýaňyz, men näle? Siz watandaş bilen gujoklaşyp görüňiz ok bir gedegem. Adamlar watandaşlar nemeden ýüzlenýärler? TikTok'tan arkadaly garhaman serdarymyz gayrat edin, kömek edäň, sizden başga hiç kim kömek etmez bize diýip. Wah. Näme bu oklumadym kamay. Ýanjada gördümlay Penjikuliwa diýämi näme? 9 gezek sut bolupdyr. 2024-iň ýanwaryndan bäri. O gördüňizmi şonu TikTok'da ýaňy öňümden çykdy. Penjikuliwa mı näme? O birinci sutda entek suda gatnaşmaka, suda gatnaşmazdan sut karar çıkartdyrar. Suda gatnaşmandyr bular. Ve sut karar çıkarıpdyr. Bulara da aýtmandyram we haýsydyr bir sebäp bilen gelmediler diýipdir. Oho, watandaş dawaly bilen dawaçyň arasynda
Suud bağ bolsa bilmeli ha, suudun bolýandygyny. Näme ýeriň teýinine ýaşaýam ol, tapmaz ýaly. Başga zatda tapýaňyz tuğulamy, kommentariýa ýazsalar, TikTok görseler, ýazsalar ýa bir etseler şona tapýaňyz. O näme üçin suud bolup sen özüňe suud geçirýän? Garşy tarapy çağırypsyň, bir haptaly çağırmasyňda reşene çykarypsyň, soňundan ay olur gelmediler diýip. Ha Türkmenistanyň gelen derejesi. Olara men mecbur siz kömek etmeseňiz arkadaly serdarym başga bir de kömek etjek ýok diýip iýje çekipdirler. Ina gelen ýer, ina şu bizim baýdagymyz, şu ýaşyl baýdagymyzyň aslynda bolýan zat şu. Kanun ýok, adalet ýok, kadiýetler satyn alynan. İki tarapyň bir gapdaly ýok. Alagadan tükelleýi şoňa geçirik goýupdyrlar ana teňki diýip. Jaýyn aljak bolýarlar. Özüm şu waka ýol ötünde de bolýar, ýol ötünüň suudunda da bar watandaşlar. Bir sanak ejesiz kakasyz yetim bir maşgala çağaly, kiçi çağaly bir dogonlaryň elinden jaýyn aljak bolýar. Ölüp giden adamynyň aýarlagyny. Ölüp giden adamyň aýarlagyny bir öýüň içinde 3 mi 4 san çağa galypdyr o. Watandaşlar pahirliň ejetem ýok, kakasam ýok. Indi bu ölen adamlar we ejet kakasynyň aýarlagyny maňa şuny kakam miras goýdy diýip çağalarym köçädiňip jaýyn elinden aljak bolýar. Ýol ötünnäki suud şäher kaziýet şonno. Onu da eder şu waka wa. Na kadiýetlen gelen derejesi. Na kadiýetlen gelen derejesi watandaşlar. Ve biz şu atlary aýtmakdan ýa-da wagtymyzam ýok. Bu bolgusyz wally-wullylara jogap bermäge. Agent mi näme mi ýok planyň ýüzüni açdy. Ya köne temalarda bowlup galdyňyz o. Täzesini tapsana. Täzesini tapyň o maňa tökmez atjak bolýan. Täze zatlar tap. Şo köne temalarda bowlup galdyňyz mundan 2 ýyl 3 ýyl temalarga dörüşdirip geldiň nädik geldi. Men gelnimiň geçen ýolundan geçilkise. Şagalymyň geçen ýolundan geçilkisen. Ondan soň gepler. Olaň näme geçeni bir men bilýän, bir Allah bilýär, bir ýakyn bir kısan dostum bilýär. Nädik geçenlerini. Häkimliklere baran oklar, goh eden oklar, zara gyýdymyz ýalak migrasiýona barıp goh eden ok. Daja şu prezidentiň eşalonuna da çykjak boldy watandaşlar. Gelýän prezidentiň eşalonu bar, şoň öňüne de çykdy şo. Şo gyz. Tutup yetişdiler. Dur gyz nire barýaň diýip. Tutup yetişdiler. Kakamraty diýip, aýt dogonyňa şolar ýazatlar edi bilýän bolsa, belkem çykar. Başarmayan bolsa çykmaz. Gorkoklar çıkan noktaýa. Üçdüňmi kakamrat? Türkmenistan hökümeti adam saýlaýa bilen ýokmy? Mertlere göre bir hile hareket edýär, gorkoklara göre bir hile hareket edýär. Bilin onu bilmeýän bolsaňyz. Hemme kişi deň tereden o bolar. Öme gorkýanyz eliňiz daşyň aşagyna goýasyňyz gelen ok. Ondan soň hem Türkmenistandan çykasyňyz gelýär. Hem menki näme üçin göweren ok, senki näme üçin göwerdi? Hele ýal gurrunlar edýäňiz efir açyp. Bir gaýrat bir topar. Mert bol birazcık mert. Bara başa bir ölüm. Şu dünýede bir tane canım var. Her onu bermeli şonu. Tapagy ýok. Allah haçan istese şonu alar onu. Onu ne Gurbanul çöder, ne onun şaýkalar çöder. Ölmek üçin sebäbim gerek gel, käwat. Sebäbim gerek gel. Käwat bir şarpykda ölersiň, käwat 5-nji etajdan gaçarsyň ölmersiň. Käwat samolyotun ýere gaçar, ölmän çykarsyň. O Allah'ın biljegi şol. Üçdüňiz jany Gurbanul bermändir, Gurbanul alar ýaly. Edil şon ýaly watandaşlar. Özüňizde de kimlik bilin. Hakikaty aýtman ölseňiz. Mawtum bilen goşku setirlerinde. Özüňizde kimlik bilin, aýtman ölseňiz. Çünkü sen tagam öljek bolup, hassa bolup, balnisada
reanimasiyada özüňden gidip ýatyrkan tagam sen hiç zat etmeýär. Etjek bolsaň şondan bärde etmeli. O derejä gelenden soň sen tagam hiç zat etmeýär. Dirkan etmeli, sağkan etmeli şoň üçin. O öljek bolup ýatyrkan tagam edi bilmeýän sen. Hacı ol minnettar yaraldy. Oturup video çeken bolýar. Oň üçin meňe ruhuma myýmyldan, maňa bildiren o. Tökmetüňe de Allahan o dünýede hasaplaşar. Maňa bildirýän radio. Maňa tökmet atanlar, maňa şyltak atanlar, söwenler, o. Eger size hökümet söwdürýän bolsa, eger size hökümet video çekdiren bolsa, ana olonkyny halal edýänmi? Çünkü siz basyş aslynda etdiňiz o zady. Size hökümet şuňa video çek, şuňa ýaz diýen bolsa, ana söwgenem bolsaňyz, näme ýetenem bolsaňyz, men hakym halal bolsun size. Ýöne basyş aslynda bolan bolsaňyz, ýöne öz erkiňiz bilen ýazýan bolsaňyz, ana olar men ölmäkem, şu dünýeden ahirete göçmäkem, men bilen halallaşmaga borçlusiz. Hakymam halal edemok sizlere. Men aýdaýyn. Tak što pikirlenip ýazaňyzda da, söwgeňizde de pikirlenip ýazyň. Eger size basyş bar bolsa, ýazyň. Oňa mesele ýok, oňa men halal edýän. Çünkü siz öz erkiňizde ediňiz ony. Basyş esasynda videoda çeken bolsaňyz, hakym halal bolsun. Ýöne atak içe gysyp keypine ýazýan bolsaňyz, ana onyň hasaplaşar soň bilen. İçinden gelip ýazýan bolsaň tilkijan, men seni tanamasam Allah seni tanap dura sen kimdiňi. Maňa hukman näle seni tanamak. Nurynyň algydarlary, Nurynyň bergidarlary diňe çykarsyňyz da garşyma. Allahyň özi çykarar garşyma. Kafir bolsaňam, näme bolsaň bolaý o hakikat ýetgän o. Ateist bol, "Vay men ateistdim ya men kafirdim" diýip saňa o dünýede degmän goýanoklar ýani. Beter de gelir gaýtan. Bilip goýýan. Şuň. Biz raý, senem raý bol bizden ýüregi iş türkmen hakyma hakyky akyl girer inşallah. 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 Allah jana müň dogry şükür meni şular ýaly haksızlyğa garşy, zulma garşy görüşmek ýaly mukaddes ýola salanna. Ilki bilen men Allah'a şükür edýän, çünkü Allah salla diýip hasaplaýan, öz erkime bolmady, oturup pikirlenýän bolyn. Действительно meniň 4 gün galanda daşar ýurda çykmagam, belki ýurdumyzda garip bendeleriň, şu gepläp bilmeýänleriň ahynalalary Allahyň dergähine ýeten bolmaly ki, meni alagadan men özüme bilenmok 2 gün soň daşar ýurda çykjagmy. Şolar ýalak bolup çykdym ýani. Ay bir mätäçlik döretdi Allah seni neme diýärem, hadismi var şon ýaly. Eger diýe Allah diýe biriniň janyny diýe bir ýerde aljak bolsa diýe ilki şonu diýe şo taýyp erter diýe. Bir sebäp bilen bir mätäçlik döredýär da der şo taýda da alar diýe. Biziň kem şo masal. Bizi şu ýola saljak ki bizi Allah Taala Kur'an-ula garşy, rejime garşy görüşdirjek ekenlänim bizi bir mätäçlik bilen çykdyk çykamyzda. O bir iş diýen bolup çykdyk Dubaýa. Ýöne 4 günden soň ýoluň ýapyljanyny bilemez okdyk ýani. 23 fevralda çykdym. 2020-nji ýylda martyň 1-nde da ýollar ýapyldy watandaşlar. 4 gün 5 günden soň. Diýmek biz şu ýola girjek enikde Allah bizi şeýdipdir. Bolmasa men Türkmenistanda öňküji işleýän ýerim borlaý şu taýam bolýaly diýip bir gepleşip başlapdym täzeden. Dubaýa gitmek plany bir kaýlap dowam edip oturdy çünkü bir kaýlap plan bardy. Ha bilen hüş gidip barýat da aýda. Tamam birdenam ýör gitdik boldy da gaýtdyk.
O taýda da pandemiýa boldy, ýapyldy, işsiz galdyk, oturduk. Ondan soňra internet boldy bar işimiz. 6 aýlabam açylmady. Ya bir ýurt 2 ýyllap ýol ýap saklady o ýol pandemiýa diýen bol. Bir giden watandaşlarymyz free zonada galdylar. Arkadaşlara bir soraw dara. Men şu pandemiýa döwründe Dubaýda galamda 3 sany oglan Eýranyň üstü bilen Türkmenistana gaýtdylar. Eýranyň wizasyny alyp. Ol ilki Eýrana uçdular, Eýrandan wiza bilen Granitsa geldiler, bilenmi kaýsy serhete. Eýrandan peçä durup geçirdi, bar gitdi. Serhete geldiler, Türkmenistanyň serhetine bolyn esker Granitsa serheti ýapypdyrdanym setkan aňasyndan ýene bir adam gelsen atarnyk dura. Öz watandaşyny almady, öz watandaşyna rehimdarlyk görkezmedi, öz ýurdy. Gitdi şu iň soňunda şu meseleni ýene Eýran etdi. Eýran berdi. Düşenelmi? Şonu men ýene Eýran berdi. Eýran görkezdi rehimdarlyk. Türkmenistanyň watandaşyna Eýran rehimdarlyk görkezip ýene iýden aldy. Türkmenistan almaýan bolsa. Öz watandaşyna öz watany çykmady. Şol adamlara free zonada galylar, çünkü onuň bir adnakratny wizasy free zona ýam sen Eýranyň serhetinden çykanda wizaň güýji ýetdi. Iýdine geljek bolsaň ýene wiza gerek sana. Wizasyz ýagdaýda ýene iýden alırlar Eýran. Men şonu eşitemde hayran galdym, ýommaýo biz nähili ýurtda ýaşap gördiýdim. Nähili ýurtda ýaşap gördik biz diýdim. Öz watandaşyna malana bu haramlar diýdim. Bu haramlar öz watandaşyna malana diýdim. Gurban ulam çişip gören nöwürler de bar. Rybalka eden bolup. Piňine de halk sergezan bolup görmüy, kösenip görmüy. Bizim hökümet da şu esasy dönük şolarda, watan dönügi, halk düşmanları da teýär, halk şeýip kösýärler da. Hi watanyny söýýän halkyny söýmezmi? Ha? Ya bir adamynyň watan söýjüligini biljek bolsaňyz, halkyny söýýän söýenokmuş ondan başlaň o. Halky söýmeýän adamyň watan söýjüligi hem ýalan, baýdak söýjüligi hem ýalandyr watandaşlar. Halky söýmeýän bolsa, watanam söýýänligi ýalan, prezidentam söýýänligi ýalan, baýdagam söýýänligi ýalan, başga zatlarym ýalan. Çünki halky söýýän. Onda näme üçin Serdar Berdimuhammedow watan halky bilen watandyr diýip guruldy. Watan halky bilen watan bolýan bolsa, näme üçin onda şu wagt halkymyz kösenip ber? Serdar Berdimuhammedow. Näme üçin watandaşlar şu wagt wiza sentrlarda bir giden adamlar oçuru durup, nowata durup gitjek bolýarlar, daşar ýurlar. Näme üçin adamlar şu wagt jaýyny maşyny satyp ýurdy, terk edýärler? Hani watan halky bilen watan bolýan bolsa, halk näme üçin gidip barýar? Näme üçin öňüň alyp bilen o? Hani sen prezidenttiň hemme zady güýjüň etýärdi, näme? İşsizligi azaldyp bilen okmy? Inflasiýa peteldip bilen okmy? Ya dollary resmi kursdan bankdan göýberip bilen okmy? Edeniysen edip bilýäňiz, ýöne niýetiňiz ýok. Edeniyetiňiz puluňyz amma, ýa-ni ýakyna çenden ha, Ýužny Kipr gollanyňyz üçin size Ýewropa 3 milliard dollar pul berdi. Hani näme etdiňiz o 3 milliard dollary? Näme hasap bermelermisiz? Ýurduň başçysyny bolup. Bermele, halkyň pul al. Näme üçin şo işsizlik azaldyp bilen, şo 3 milliard dollar bilen näme üçin siz bankda konvertasiýany öňüni açyp bilen? Näme üçin ýegen sumoklar, şamuşumurlar, Kemal Hacı nemelen biz limitni viza kartlar bardy, halkynky ýok. Özüňize ýeten okmaýa uğurlamakdan ýaňa, dogan garnaşlaryňyz bilen, tohum tijiňiz bilen. Dogry, ýeten ok. Paýlaşypsyňyz da welayatlara. Ahal senki ýegen, mara senki ýegen, lewap sen ýegen senki paýlaşypsyňyz da o düşüntlerini, girdejilerini.
Vilayetler bölüpsiňiz hatda. Haýsy ýöne haýsy bir-biriniň bizneslerine, bir-birine çakışmadylar ýaly, oňuşmazlyk bolmady ýaly. Ahal vilayetden gelýän giziş plan bilen planynky, Gugu Ebu Bekir'inki, Mari planynky, Lewap'ınky, Mum'unky paýlaşyp goýupsyňyz ha ýurdy. Yalanmy ýa şu zatlar? Özüňiz gaty gowy bilýäňiz, milli howpsuzlyk siz ýaman gowy bilýäňiz meň aýdýanymyň dogrudygyny. Ýöne watanyňyzy söýüňiz ok. Watanyňyzy söýýän bolsaňyz halky pikir ederdiňiz. Watany söýýän bolsaňyz bize intäk, biziň bilmedik million sanak informasiýa ýatyr ýurdun içinde, million sanak. Gömülgi hazine ýaly o informasiýalar. Gömülgi ol ýeriň teýinine gizlenip goýulan informasiýalar ýatyr. Näme üçin çykaraňdyk? Näme üçin çykaraňdyk? Her günkü bolýan jenaýatlar, her günkü bolýan edenetlikler, haýsy ministriň näçe san aýaly bar, näçe san gedýäni bar, olaryň baýlyklary, imуществосy, olaryň pullary, hemme zady bilýäňiz. Näme üçin çykaraňdyk bu zatlary? Atagaraý, watanyň söýýän bolsaň. Size watan gerekmi, size wara pul gerek, size pul gerek, başga zat gerek da. Şu wipede şuňa şu pul üçin waside. Bir topar biziň düşmanlarymyz bar ha o watandaşlar. Biziň düşmanlarymyz iminne şul adamlar. Postu pul üçin taklap oturan adamlar we şolaryň arkasyndaky itler, şagallar ýazýar şu taýdan başga adam ýazan o. Şolar ýazýar. Çünkü biziň aýdýan hakykatymyz gün 12'den urýar da şey diýip 12'den. Ondan bolan götürüşýär o. Gün güýçlünki gowurga diýişlinki ýurtda şu wagt. Gün güýçlünki gowurga diýişlinki. Meniň pozisiýam 5 ýyl öňemşidi, häzirem şu, tak što aýtjatdym şulardan ibaret. Men ütkäp, öwürlüp ýören adam däl, başgalary ýaly. Men baýdaga seredemde de ine şu zatlary görýän, şu sanany zatlamy görýän. Ýadyňyzdan çykarmaň size. Onuň men süýüp bilen mok gynansagam. Men şu ýaşyl baýdagy şoň üçin süýüp bilen mok. Söýsedim, men Türkmenistanda ýaşardymam, işlärdimem, watanym üçin elimden gelenimi ederdim. Eger şol adamlar dürüst adamlar bolsadylar, çeşitli adamlar bolsadylar, halal adamlar bolsadylar, menem para bermäge mejbur galmazdym işe girmek üçin. Salgyt kullugy işe girjek bolamda para soradylar. Menem girjek gelýdim. Girmedim. Ana bir hökümetiň gapysyny çalan yerim şol. Alardylar meni, bular dürüst adamlar bolsadylar. Menem bu wagt beýdip görmezdim de ýurdun içinde halkym diýip bolgardym. Ýöne gynansagam oňa ýol bermediler. Çünkü men göz getirdim. Her bir edarada net bir adam, iki adam bar watandaşlar, dürüst adam. Vicdanly adamlar bar, her edarada bar. Edil dinç däl-de. Ýöne şu bir-iki adama da ýol beren oklar, şoňa göz getirdim. Dürüst adamlar gaýtam derrew aýagyny taýdyrýarlar, türmäge basýarlar, üstüne ýalan töhmet bilen iýberýärler. İşten bir bahana bilen özü giderýärler edýärler. Ana şoň üçinem meniň o taýda ýol alyp bilmejekdigimi göz getirdim men. Iňoňsy daşa rurtdan çykyp aýtmak boldy şu zatlary. Bilýän, görýän zatlamady. Aklym açyk ha, nemejan? Aklym açyk dämi näme? Men Kanada oturjak gel vatandaşlar. Prosto bilegerli koýgordum hemme zady. Ýadyma düşürdüm. Bolmaýadylar.
Aşağıda bir bada hada gari tını deyip duran. Eşeğim sen meni bura tok. Ay aşağıları boş ver sana yo. Yüzü yok da adamlar cevap verecek olmadan o in olmağına Kerim Halle ya yüz açan adamlar var ha. Şolara cevap versen gowdy amay. Yüz açan adamların içinden inni men tayla uğradım da birazcık bir. Yok Nuri sana şeyler soru var. Biz taraftan. Tanıdım kadiydim men oğlum yo. Tanımakam. Nuri. Hı. Nem şinten Aynen. adamlar yalnız yola çekecek olan. Yanlış yolu pasaplayan mı sen şu yolu? Ucu bir neçesine çektin hem sen öldüğünü. Ne bir neçesini çektin. Ucu bir Ana neçesini gaşko çektin. ayda men davay sorunu var ha. Başına sonunu getir. Men dinleyin. Ondan sonra men sana cevap vereyim. Men senden çekip almayın da. Sen adamlar nem şu yalnız yola çekip oturuyorsun şu. Stadi 260 adam var. Şunun bağırını sen yalnız yola ver oturuyorsun da şu. Nämet men mesela şunu ayt da ona argumentin getirdi. Nämet yalnız senin doğru Yok diyen yolun nem şu nämet. adamlar yalnız cevap yalnız statlar aydı oturuyorsun. Şunu aytman ki. Разговор окончен яра. Yüzün açtı ver. Haydi bir tupoyu men vaqtım yitirip nerime kaynay men yadadım sizden var. Yanlış olsa gelme, görme men efirimi, yanlış diye pasaplayan olsan. Пожалуйста, hiç zorlak getiremem. Var, şey deyip geçirip gören hatta blog et yok oradan. Görme. Oyununa gezdiyor, maňa bildirýän zat ýok. Şo durmuşy sen görýän ertesi gün. Şo durmuşy sen ýaşaýan terowny. Düşündiň? Ýalňyş diýip hasaplaýan bolsaň. Eger seniň bilýän bir dogryň bar bolsa, et. Mendenem toraşma, ejeňdenem toraşma, kakaňdanam toraşma. Et bilýän dogryňy. Ýöne ýurdun gelen derejesi şu. Ýurdun gelen ýagdaý ortada, halk taşarurda gatça, ýurtda işsizlik, krizis, inflasiýa, ykdysadyýet çökdi, adalet çökdi, söz azatlygy ýok. Dünýäniň iň ýetki döwletleriniň hataryna dur. Inanmaýan bolsaň gitdi öwren. Men saňa mollum däl bu. Google iprat ba. Diktator diýip ýazsaň Türkmenistan çykaryp görkezýärler şu. Birgiden istatistikler çykaryp otýur. Ýewropanyň, Amerikanyň garaşsyz gromalary hasabatlar berip otýur. Näme üçin Türkmenistan iň soňky ýerlerde goýýarlar? Olaram ýalňyşmy? Olar samsyk ösen döwletler. Ösen döwletler samsyk sen akylly. Tak što şular ýalyk zatlar aýdaňyzda ýüzüňiz açyk gelin ki sizi halkyň arasynda da tanasynlar. Men şonu isleýän. Ýani öz sözüň ýygyna durup bilýän bolsaň açardyň taga. Öz sözüň öz ýygyna sen durup bilen ok, ýüzüň açyp gürläp bilen ok danym gelip maňa bir soraw beren bolýan owaşyňda. Iki özüňi düzelt, öz kemçiligiňi. Düşünýän? Ne adyň belli, ne ýüzüň belli, ne kimdiň belli dälgän o soraw beren bolýan. Arenda, kelläňem arendada. Iki bir arendadan halat et kelläňi. Öz eklenjiňi özüň gazanmany uğrun arenda bermän. Milli hukukçylygy, içeri işlerini arenda bermedi. Ondan soň gel. Öz dogryňy aýt diýsem, onu aýtmadyň. Dogryň ýok diýmek. Ba bolsa ederdiňiz. Men häzir şu ýoly dogry diýip hasaplaýan, şu ýoly medýan. Bundan has amatlyrak şert dörese, onu meders. Owa. Ay bollan aýdylajak, goýuljak zatlaryňyz ýok bolsa. Owa. Ay köpüňiz bara, tulemy Azrail bilen şertnama balaşyp da bara.
Azrail'e näme we Türkmensanyň polisiýasy öýtdiňizmi? 5 manat berseň siziň diýeniňiz edip duram. Ha? Yok wagtyň galdy, yok galmady, yok. Näme? Azrail siz diňläni oý. Bek Allah'ny yaradan diňleýär. Şuňyz. Tak što menen bilim berkçe uşandyryn ýöne ýadyňyzdan çykarma. Bar bolsa da derdiňiz Amsterdama geldim diýip video açyp çekseňiz duran ýeriňizde hasabatyny berer ýaly edip bilýän. Gallanca size Türkmenistanyny el düşündiňiz. Geliňizde de bir gapdallaýyn bilet alyp geliň, abratnyňyzy aljak bolup oturman gitmeýäňiz bar. Wala vatandaşlar, janyňyz sag bolsun, görüşüňiz gowy bolsun. Maşgala adyly dileýän hemmeňize. Salykda görüşelim. Ciao. Sağlyňyz.